Balkan vilayatynyň Maktumguly etrafy bayramçylyga taýýarlyk görýär we prezidentiň barmagyna garaşýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň we yerli çeşmeleriň habar bermegine görä soňky bir näçe ýylyň dowamında bu ýerde hem awadanlaşdyryş işleri hem de howpsuzlyk çäreleri giňden alınıp barylýar. Maktumguly etrafynda häzir aly gopkun, bar zady bejerýärler, renkliýärler we aratsalýarlar. Yerli ýaşaýjylara ilkinji nowatda döwlet edaralarynyň işärlerine regionyň daşyna çykmagy gadagan etdiler. Hemmesi her gün ýogurda mehmanhanalary hem bejerýärler diýip habarçymyz 18-nji maýda aýtdy. Habarçylarymyzyň 19-njy maýda habar bermegine görä, yerli ýaşaýjylaryň regionyň daşyna çykmak çäklendirmesi ýatyrylypdyr. Hema çäklendirme döwlet edara kärhanalarynyň işgärleri üçin saklanypdyr. Habarçymyz regionda amala aşyrylýan howpsuzlyk çäreleri barada şeýle görnüň berdi. Neçe keşleriň neçe söwdegärleriniň arasynda arasalyş çäreleri geçirilýär. Polisiýa tarapyndan şüphe bildirilýän ähli adamlar üzgünleşdirilýär we başga etraplara uğradylýar diýip habarçymyz kanuny goraýjy daralardaky çeşmelerine salgylanyp habar berdi. Maktumguly etrafyndaky bu taýýarlyklaryň sebäpleri barada yerli häkimetler ilata düşündürüş bermeýärler. Şeýle taýýarlyklaryň geçirilýänligi döwlet habar beriş serişdelerinde hem agdalmaýar. Balkan vilayatynyň Maktumguly etrafynda öňkady garrygalada yerleşýän Maktumguly owasy Türkmen klassigi Maktumguly Pragynyň doglan ýeri hasaplanylýar. Bu ýerde görülýän taýýarlyklar indi 27-nji iýunda bellenýän Maktumguly Pragynyň şygyryet gününiň öňü sirasyna gabat geldi. Ýyllary boýy konstitusiýa güni bilen birlikde 18-nji maýda bellenen bu sene 2017-nji ýylda 27-nji iýuna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň doglan gününiň öň ýanyna geçirilipdi. Azatlyň regiondaky çeşmeleriniň bir näçesi Maktumguly prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň barmagyna garaşylýanlygyny aýdarlar. Prezident bilen birlikde ähli resmiler we goro gullukları gelerler. Hatda olaryň en çemesi ýam şol ýerde käbirler arasatçylyga gözegçilik edýärler, beýlikleri howpsuzlygy diýip yerli çeşmelerimiziň biri hadyryny eferde tutmazlyk şerti bilen habar berdi. Ol Maktumgulyda prezidentiň doglan gününiň bellenjegini aýdar. Hut şu ýeriň näme üçin saýlananlygynyň sebäbini men biljek däl diýip çeşmämiz belliýär. Azatlyk radiosy bu maglumatlary resmi taýdan tasdikladyp bilmedi. Rusiýanyň Samara regionunda Türkmenistandan eksport edilen 18 tonnalyk pomidor ýok edildi diýip Rusiýanyň Rossельхознадзор döwlet edarasynyň ýerli bölümi habar berýär. 19-njy ýylda bu edaranyň Samara regiony boýunça bölüminiň web saýtynda çap edilen maglumatda Türkmenistandan Russiýa awtomobil ýolu arkaly getirilen azyk haritlarynda karantina fitosanitariýa barlyklarynyň geçirilmegi netijesinde çynlyky düzgün bozmalaryň üstü açyldy diýilýär. Ýük maşynynda zerur resmi namalary bolmadyk 18 tonna pomidor getirildi. Gözegçiler bu getirilen haritlarda Ýewraziýa Ykdysady Birleşiginiň gümrük territoriýalarynda karantina fitosanitariýa barlyklaryny berjä etmek baradaky 318 belgili düzgünnamanyň we halkara standartlarynyň 12 belgili fitosanitariýa çäresiniň talaplarynyň ýerine ýetirilmändigini anykladylar diýilip habarda aýdylýar. Maglumat üçin aýtsak, fitosanitariýa ösümlikler üçin ziýanly organizmleriň ýaýramagy we köpelmegi bilen bagly ýüze çykýan töwekkülçiliklerden gorunmaga gönükdirilen ilmi esasly çäreleriň tejribede ulanylmagydyr. Rossельхознадзор döwlet edarasynyň Samara regiony boýunça bölüminiň geçiren barlyklarynyň netijesinde haridyň fitosanitariýa şahadatnamasynyň hakyky däldigi anyklandy. Şeýle-de Rossельхознадзор döwlet edarasynyň resmileri tarapyndan Türkmenistandan getirilen 18 tonnalyk pomidoryň Russiýa goý berilmegi gadagan edildi. Haritlaryň eýesi bu önümleri ýygyna alyp gidesi gelmedi. Ol bu haridi ýok etmek kararyna geldi. Haridyň eýesiniň we Rossельхознадзор döwlet edarasynyň Samara regiony boýunça resmileriniň gatnaşmagynda bu harit Vadina Sewitinäki zivilhanada ýok edildi diýilip habarda bellenilýär. Azatlyk radiosynyň bu barada Türkmenistanyň owa hujjalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginden telefon arkaly habarlaşyp kommentari almak synanşyklary netije bermedi. Bellep geçsek, bu soňky 2 hepde çemesi wagtyň dowamında Türkmenistanyň Russiýa eksport eden pomidorynyň karantina değişli edilip oňa garşy gadaganlygyň girdilmegi bilen bagly ýüze çykan ikinji habardyr. Türkmen media terişdeleri ýurtda öndürilen gökbakça önümleri baradaky habarlary ýygyderli halk köpçüligine ýetirse-de, Russiýa eksport edilen türkmen pomidorlarynda ziýanly mör-möjekleriň tapylandygy barada habar bermeýär.
Azadlyk Radiosynyň Merkez Aziýa boýunça bilermeni Boris Penýeriň sinini dikkatiňize hödürleýär. Türkmen döwlet telekanalynyň habarlaryna sereden bolsaňyz onu görensiňiz. Ol beýik hem garadan gaýtmaz. Ol Türkmenistanyň eli sapançaly, taşlan pyçagy, sypman şana degen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Golyda Türkmenistanyň Altynasır telekanalynyň habarlaryna ýaýradylan videoda ol özüniň şeweşe ökdedigini bütün dünýä ýene bir gerek görkezdi. Berdimuhammedowyň teatr talenty bar. Ýöne bu hökmany suratda oňa teatrçylyk däl. Berdimuhammedowyň iň soňky şeweşici videosy onuň saat çalyp aýdym-aýdan videolaryny ýadyma salýar. Iň soňky Rambo videoda Edil Şolaýanyň ýazgyda Berdimuhammedow eli tüfeňli bir elini hem odaçmaga taýýar duran sapança nişanada hem bir oýuk görünýär. Ýöne Berdimuhammedowyň täze ýylda aýdym saldy video bilen Türkmen teletomoshaçylaryna eden hüjümi baradaky öňkü makalalaryň birine aýdylýaly. Bu videolary ýaňsa almak Edil Şolaýanyň içindäki balyga odaçmak bilen deň. 2017-nji ýylyň awgust aýynyň başlaryna arkadagyň ilkinji merdemsi videosy ýaýrap ogral bäri. Men garagymyň bu garadan gaýtmaz gahrymanynyň nirelere baryp diýrärini sinlap gelýär. Arkadagyň nirelerdedigini bilmek üçin 2017-nji ýylyň Thomsondan hem has aňry geçdim. Ol şonna öz ýaragly güýçlerine seweşmegi öwretmegiň wagty geldi diýen karara gelipdi. Bagtyarlyk we abadançylygyň altyn asyryna ýa-da Türkmenistan resmi taýdan haýsy eýýamdy hem bolsa, Berdimuhammedowyň hökümetine eşerden bir uly hawp aganyp duran. Hawp salýan ýurdun daşyndaky çaklama güýçäli bolýar. Biz Berdimuhammedowy egini harby eşikli Türkmenistanyň serhet postlaryna görýär. Ýa-da ol jynsy geýimde hawa zarbalaryna çagyrýana, käme hallar hem düküşörli hüjümlere geçýäne meňzeýär. Altyn asyr telekanaly 2016-njy ýylyň 31-nji martynda Berdimuhammedowy İran serhetindäki Saraq serhet postunda görkezdi. 2017-nji ýylyň ýanwaryna hem ol Kasby deňiziniň ýakasynda ýerleşýän Türkmenbaşy şäherine Hazar serhet postuna bardy. Bu ýerde arkadag diýilýän täze deňiz gemisini ulanuşa beriş dabarasyna gatnaşdy. Berdimuhammedow şol ýylyň oktýabryna hem düküşör bilen awaza serhet postuna gelip ýaragly güýçleri barlady. 2018-nji ýylyň ýanwaryna ol ýene-de çölde ýerleşýän ady näbelli bir serhet postuny barlamaga gitdi. Ýöne Berdimuhammedow Türkmenistanyň Kazakstan we Özbekistan bilen aralykdaky serhet postlaryna baryp gördi diýen habar ýok.